Nirde gallyk tema nirde gallyk ýani salam jom ana şeýdip ýazyp durun menem aşakdan tesbirini görýändiginem bileýin. Hadi we hoş geldiňiz. Eee arada seniň bir meseleň bardy. Näme negatiwny bir nemeler işdiýän bu zatlar barada da bir azajyk deyip geçsek. Murat senin bir tanasınlar, seni yanlış tanıdılar birazcık men pikirimçe. Eee yani vatan için görüşüp gören adamın etikun öz watanyny ýa-da öz eee halkyny ýa-da esker meselesi çykdy. Olar ýazady. Men pikirimçe ýalňyş düşündiler. Sebäp diýsen men düşündüm. Men özüm öz düşünjegimi düşünenimi bildim. Yani ol siýasatda da şeýle bir zat bir zat düşünmek üçin başy bilen soňuny duruşuny diňlemeli. Yani başy bilen soňuny duruşuny diňlemese, öňem diýär şol ýaly bir anekdot, anekdotam ýöne gowy anekdot. Eee Mesçitde diýär molla diýär, neme gurrun berip duran eken. Eee bir neme gurrun berip duran eken. Eşegiň diýipdir, aňaryp duranyny eşden, seniň diýipdir, namazyň pozulýar diýipdir. Ýani mesçide girip durgan şo taýyny eşdipdir daha. Oho, o nähili bolýar? Eşegiň aňaryp duran sesini eşden namazyň pozulýar. Nädip bolýar bu? Oho, gepin öňü bolýan şeýle eken. Sen diýipdir, çöllü namaz okujak bolýan diýipdir. Ýöne täret alyp bilen ok, bum bilen täret alyp bilýän diýipdir. Soňundan eee eşekli diýipdir bir suwy beren bolsaň ýa-da eşegiň suwlugy gelýän bolsa diýipdir. Sen şoň eşek gelen gören wadyňa ýa-da eşden wadyňa seniň namazyň pozulýar, sebäp diýsen indi suw tapyldy, suw bilen sen täzeden täret aldy, ondan oku diýýärdi. Şurada eşegiň aňyran sesini eşitdiň, namazyň sen pozulýar diýen sözüni eşitsen, ay bu näl mollay, bu näl adamay diýersiň, dogrymy? Ýani gepiň diýjek bolýan manyny şol. Siýasatda da şeýle. Gepiň sözüniň orta arasyndan bir ýere şeýdip ketip alsaň, esasan hem şu sosial mediada şu zatlar köp edilýär. Başy ortasy soňy. Ýani ortadaky başyndaky bilenem, izindaky bilenem baglanyşykly bolýar. Bu kanaly kapatmasınlar, bizimkilerden Ha, her yo zada yo garaşyk. eğer Kapatmazlar ne YouTube'a diýip bolar. koyacak olsan ha, Hmm. YouTube'a koyacak olsan aydıp bereli belki kaçıranlar bolsa son YouTube'da da Awa, seyretme goýulyň isteseler hukman de. näme? Ha. Yani açacak olanın bizde şu konfliktin başlığı nereden çıktı? Şu Cahan Dengriz YouTube'daki YouTube'dan buldu. TikTok'taki TikTok'ta. TikToker'şı ya şu TikToker'şı şu bizim Türkmenler şu eskerler hakkında mı ne mi şu Türkler bilen Türkmenlerin eskerlik hakkında mı bu zatlar video çıkardı. Ben onu tam anıgam dakansa öz videosunu seyretmedim. Biri söyleyen videosunu hani biri söyüp dur, toka fragmentini koyup dur şotayda. Awa. Şu videonu şu imanın fragmentini gördüm de ne ben özüm vıvıdımı çıkardım ve otayda ben neyle vıvı çıkardım. O diye de şu bizim Türkler bilen Türkmenlerin arasındaki esker tapavutlarını ben şunun imanını Hmm. su aldım. Yani onun arkasında da başka yana bizzatlarım gürüleptir. Onu son gördüm. Yani ben şunda Hmm. da zaten skorusumu vurmadım. Ben yine de özümkine durdum tam işte özüm slujba edenim için ve slujbada da su bir realne slujba görmeyenimi ben Salam atlandırdım otanykda ve hoş geldin. atlandırdım. Dedim ki ben Gulluğa gidip otayda normalde Gulluğa giden adam ne etmeli? Uçopka geçmeli, elinde avtomat Mikrofonu tutmalı. ýakynrak tutay diýerler mümkin bolsa. Şunu alttayım. Ha, şey daim birazcık da o. Şimdi ben açak olanım Gulluğa gidip eğer işiyle avtomat tutup görmedim. Даже şu ne mi? Prisaga'da da prosto tahtadan maket verdiler. Şonu düşündürecek oldum. Yani TikTok'ta kıynasak da bir minutluk bir vaktim var. Şu bir minutluk Hmm. vakti 3 ayrı ayrı video attım ve şu ayrı ayrı videoya adamlarımıza indi Hmm. temanın içinde hiç bolmaganı için birden öňüne çıkan vaktinde negativini bir düşünce döretdi kellesinde. Ondan düşünüp bilen. Hmm. Şonun zady bilenem bizim adamlar sразу bir e, halı e, bu zadın arkası näme diýem düşünmen söýüp ýazyp başladylar da. Hmm. Hmm. Menem Ya seret menem men seň sesini şu taýňa näme goşulýar? Seret 60'lık çaslar dip çaslar barly. Ýani Türkmen waşynyň son ömrüniň soňky döwürlerini esasanam şol 60'lık çaslar bady. Ýani bir giden çaslar açdylar.
Hmm. Oňun tek produktosyny onuň egin eşigine mümkin edip berilmediler şo töwerler. Ondan isesine de diýişiňe diýali olur diňe näde siýasat alyp barla diýsene Türkmen waşy soňky döwrüne hemme zady ykdysadyety ýalňyş dolanyp başlady. Olam mysal üçin diýdi, men diýdi näme üçin diýdi gaýlara diýdi pul bermeli diýdi. Oňa diýdi bir direk aýlyk tölemeli. Esker ettirjek men diýdi. Alla da eskerleri ýolda köçede gaýadyp goýdy, dogrymy? Olara aýlyk beren ok barynjydan. Yani aksadiyet bir dolandırmalılar. Seninle işsiz olmalılar ne var o? Seninle şu ederi iş taptıran ok mu? Hotaydan çukur gazdırmalı. Pul vermeli şoňa raýatlaryňa. Soňam yine gömdürmeli, yine de pul vermeli. Heh. Diyecek bolýanym 60'lık çaslary aslında mut işler diýip sakladyp başlady. Şonuň üçin köpetdi. Ha o daýhan çasyla ýa-ni köpsüni nirde ot çapmaly, pagy teýdirmeli, ýene öwretmeli. Şonu ýazatlar üçin açtyrdylar tagam. Ana siziň hem döwrüňiz şoňa gabat geldi. Menen ha 2010-da gulluk etdim. Men ýokary bilim bolup okuw bilen wagtymda gulluk edilmedim. Ýöne giç etdim de. Gijem bolsam şoňa ödüm gitdim, ödüm bardym. Hatda meniň deýlamam tapmadylar. Deýlamamy tapmadylar. Men aýtdym, siz meniň deýlamamy tapyň diýdim. Men gulluk ötjek diýdim. Ba diýdi, sen diýdi, inden soň diýdi, organa girjek bolýansyňlar diýdi ýa-da. Ay men nire aýsam gireýin, siz men diýdim, äkidiň men gulluga diýdim. 2009-njy ýylda. Men aslında şo adam organa girmek üçin gullugy tormallygyny bilenmok. Yani niýetim şolar ýaly arasda. Yani şoň üçin şo organa girmek üçin asl waýany bilet gerekken men şonu bilenmok. Ýöne men özüm 2009-njy ýylda bardym, özüm 81-nji ýyl hasapda näçe ýaşymda bolýar. Şondan soň 20 ýaşdan ýokarsyny alman başladylar. Gullukda da köp zatlar başymdan geçirdim. Ýöne biz tejenne geçirenimiz üçin tejennede bar bolsa içiňizde gulluk edenler gullukda şam belki çykmagy mümkin ädir. Biz şo taýda bir 3 ay ýaly neme geçirdik-de. 3 okka geçirdik. Ana şonda biz 2 ýedek, 3 ýedek poligona gitdik. Ýa-ni 2009-10 ütgöde ýem köp zat. Ana şonu 3 ýedek poligona gitdik. Her saparyna 10 okdan mı näme bir ok attyrdylar, zat etdiler. Ana ýöne ondan soň meni ýem serjant Suvanyan alamyzdan soň şeýa ýokarylmy şymas boldy. Aşondan soň beýle Türkmen awada geçdik. Ana o taýda ýem bizem ýara göremdi. Diňe şol edýän işiň eskerleri näme etdirmek, eskerlere egin eşiklerini damdygyny öwretmek, eskerlere benim komandir wzwot bolan soň şeydip ne bağa geçtim de okşuman diyecek bolýanym biz gördük şo günleri. Şo günleri gördük. Ýöne seniň diýärinde hak bar. Seýap diýsen, şonuň öňkü döwründe meniň agam gulluk edensoň bilýän-de. Yani 60'lık çaslar döwründe. Şo da agam, indi berde ýene şonu ýaly zat bardy. Yani halkymız prosto TikTok'ta näil diýsem şo imini 3 minutluk bir 3 sany aýry videonu görüp özüniň şo wagtky emosiýasy bilen söýüp ýazdylar. Ondan düşünüp bilýän. Näme üçin de aradan birazcık wagt geçti. Bir 10 gün geçenden soň özüm hem öz videomu täzeden gören wagtymda edil şo wagt eden wagtymdaky wagt däldi. Aradan bir 10 gün ayırıp son gören wagtymda da özümde de şonu ýaly pişitleni berýär. Näil diýende de hani belkem birden sereden wagtynda ey bu näme bizim özümüziň zadymyzy atdymyzy maskaralaýar diýip bir düşünje de getirýär. Siyasette bolmayan bir düşüncedeki adamın yerine özümü koyup empatiya kurup koyanımda grup görenimde şon ýaly düşünce gelip bilýär, dogry gelenen. Şoň üçin hem olar şon ýaly hapala etdiler. Ondan soň men düşündürşen bermek isleýek boldum. Ýöne sereden bilen bu heyt köpelik gidýär de köpelik gidýär de diýdim bermesem bolýar diýip soň goýdum welin ýöne görýän soň YouTube'daki zatlaram başlady. YouTube'dan bir iki sanasy zat diýen boldy. Soň yakın dostlarım da aýdyp başlady. Seniň häle bir ay geçdi, seniň häle şo videoňa videorolik ýasap berenler bar diýdi. Menem diýdim, Sen şu videorolikleri sen ayırmadın mı? Yani tema yapılıp gitti. Adetde öz kanalında durmu näme häzir? Dur, men aýram. Men aýram. Sen Aýramak näme üçin aýrmadym? Aýramadım näme yok üçin soň diýmesler, ey ýene korktu, ýene şeýletdi, beýletdi, yok düşüp yok. bilmedi. O taýda var ha düşünmeýänlere hakykatdan hem ine biziň işimi dem şol. Biziň şu wadyna
Bizim bara aýdyp oturan zadymyzna ýollaryň ýapyklygy, kösönçlük, eýleki beýleki temalar gurulşyp oturýarsyň bolun. Şo taýda da bir ýer çykyp bize yani niyeti şol kabul etmezlik bolsa niyet edip duran. Men niyet etdim şu taýda oturan diňlemezlige diýen bir niyete minen adamy niten wara müň san delil getir. Müň san dogry da ol seňe bar boş. Şoň üçin men käbirlerine diýýän. Aho biziň aýdýanlarymyzda müň san dogry zatpa, belki bir sany iki sany ýalňyş zatpa. Sen tutup oturýarsyň şo bir sany iki sany aý ýurdu näme etdiňizden. Ýalňyş biz ýurdu nämeden zowar? Ýurdu maskara edýän kim bilen düýnüň onukda habarlara çykdy. Awtowologlaryň bakawoýlaryň korpusy ak bolmaly, aşaňdaky buferler, bumperler ak bolmalymyşyn. Nämemişin öňündäki nämesi näme setkasy? Ha, решоткасы, şu Aw, radiator решотка diýsem bolýar da. aw. Al şolar ak bolmalymyşyn. Indi men çykardym şo karary. Şo karary men aýtdym halka ýetirdimmi? Ýa-da men şolar ýaly kagada A4 kagada bildiriş ýazyp men edaralaryň ýüzüne astymmy? Näme etmeligini? Ýa-da sagat aýyň 10 ýaşyndan 20 ýaşyna aralykda köçä çykmalar, velosipedle gezmeli. Biz çykardykmy şo karary? Biz maskara eder ýaly. Çıkarmasın. Doğru mu? Çıkarmasın onun ýal karary. Bir de hemme zadyna bolýa diýip oturmaly. Kösön ýanam biz bolmaly. Awa, ýene de biz gürlesek biz günäkär bolmaly. Ony ýerde bolan ýal hederlikni şolar ýaly adamlara berjek soragym şo. Siz gelýäňiz de käýürleňiz ýurdun näme? Ýurt gowy bolsa biz ikellep bolajak. Bak biz ikellep şonu arşa götürjek. Şuna çen tawr edip şuna çen gezmedikmi? Şuna gelmedikmi? Geldiga. Yine de häzir şonu diýen adamlaram mara häzir seyredip görseň itin günni kösönüp ýaşaýanlar şu taýda da. Daşarda kiraýatdan köpüsler. Şu taýda da zordan ýaşaýanlar, zordan eklendini tapýanlar, zordan öýüne pul tap uradýanlar, zordan edýändir her zady. Men türkmeniň 3 aşak 5 aşak hemmesi seni gördi, meni gör. Deňrek ýaşaýar, üç köşk ýaşap ýören men näme görem. Yani bar içinde üç köşkü açap verenler, olurun hökümetin sırtı bilen arkasına yağ salıp verenler. Hani olur gowy ýaşaýandyr. Olar onun ýallara Hudaýa şükür gawatlaşamok, gawatlaşmalym etmesin. Görýänim men halkyň içindäki adamlary diýenler. Ýene de gelip bize akyl berjek bolýan. Men täze bir zat eşitdim watandaşlar. Siziň hemmeňize şu taýdan bir ýat getirmekçi. Meniň gelen informasiýaga görä, maňa gelen informasiýaga görä, soňky döwürlerde Türkmenistanyň içinden gelen habar Türkiýanyň İstanbul konsullugy ýa-da Ankaradaky elçihanasy şu taýdaky ýerleşdirmediň içinden arasyndan kimsine $100, kimsine $200 berip indi şular ýaly gelip şu taýda heyterlik etmek, şular ýaly tesirler ýazmak, şular ýaly garşyda şolan pikirlerini aýtmak ýaly wezipeler berilipdir. Indi şol urdan biziň halkymyzyň milli hazinamyzyň pulu bolan budjetiň puluny alyp indi görüşüňiz ýaly öz haýryna öz bähligine ulanıp. Men şonu bilýän öz azap zähmeti bilen maňlaýynyň deri bilen gazanan pulu bilen getip suratlar etmeýänini bilýän. Her bir raýata $200, $300, kimsine 500, kimsine 100 bilemok. Kimiň nähili narhy bar bolsa şonuň narhyna görärek gepleşip internetde şular ýaly biziň edýän çykyşlarymyzyň aşagyna gelip bize komentar ýazmak wezipesi berilipdir. Elbette bu arada bizim elimizde suutnama delil yok. Olur bizim elimizde suutnama beren oklar. Ýöne şolar ýaly güýçlü hakikat, güýçlü delil geldi. Yani bolon etmeli işi şolar ýaly efirleriň aşagyna gelip hamana biz ak diýsek ýok gara diýmeli, biz gara diýsek ýok ak diýmeli. Barana etmeli işi. Berilen zadanyasy şol. Şonuň üçin siz watandaşlarym sizden hüşgär bolun. Eger şu taýyp gelip şolar ýaly tankid etmeň görnüşleri bar. Tankid etpiler. Mesal üçin diýipler şu alyp barýan işiňiziň üstünlükli boljagynyň ýaňyzmy? Ýa-da maksadyňyz nähilek? Şolar ýaly. Ýok, siziň muňyňyz bir hilek dälmi diýip olar ýaly tankid etmek başga zat. Gelägeden täk
üstünden bir 2000'dan geçenok efire girenem şol gir kürsemäkade derro ay siz näme gürleýäňiz boşlar nämeler diýip duranlar ana olara moderatorlara berilen zadanya diňe sessiz alın. Olar tak otursunlar diňlesinler. Şuna çenli olar bizi sessiz alırlar. Indi Murat Razakov bilemok saňa nägili maňa gatgullokan goýson çök keyip berýär. Şolar ýaly adamlaryň agyny dymdyrmak. Şeýap diýsen, olar bize şuna çen dymdyryp geldiler. Inni olaryň agyny dymdyrmak gerek bilinki. Allah jana şükürler bolsun, halkam bizi golluya, girýär, diňleýär. Şeýap diýsen biz halkyň agynyňdaky aýdy bilmeýän ýüregindäki sesini biz ýetirip oturýarys halka. Biz näet ýetirýär? Bizem edi şu halk ýalyk bolup, şu halkyň arasynda bolup edýär şu zatlary. Başga ýerden oturup edem dok. Bizem Amerikadan oturup çykyş edem dok. Bizem ine şu Türkiýanyň içinden edýär. Gördüm, eger gerek bolsa ýyly mysal bolmaly bolsa, biz mysal bolmana da taýyn. Şeýap diýsen ýurt elden gidip barýar, ýurt dagap barýar. Biziň mertebelerimiz, türkmeniň mertebesi ýerlerde ýatyr, ýerlerde. Ýerde. Ýani şunu ýaljak mertebemiz wa bolsa-dy, men şonu goramak üçin mara şu dymbaly bolsa dymardım. Watan üçin ýene bir zatlar ederdim, onu şunu ýaljak mertebemiz ýok biziň. Mertebe diýilýänler bu tordy ýerde ýatyr emmämlik. O zaman bundan soň gorkup oturmagy maňarda goý, dymy oturmagy maňarda goý, görüşmän gezmegem men akyllylyk hasaplamak, akylly adamyň etjek işi derse. Haçana çendi bolmanam ho. Bolýa sabr etdik, ine kanalyň ady türkmençilik etdik de şuna çendi. Yani biz türkmençilik etdik, egilşik etdik. Ay düzelerler diýdik, ay Allahjan bir içinde insafly çinonik badyrlar diýdik, görüşürler diýdik, özleri düşünşörler diýdik. Ýok, gaýta mana halk maslahatynyň ýokarky palatasynyň geňeşiň agasy boldy ilki, soňundan başlygy boldy. Özüni öýlan edip nähili boray häzir? Gowuşkan, şu wagt plan näme boldy diýip meni özüm öýlan etdi, nähili boray? Ýerde bana edildik. Bu näme üçin edildi? Seredin konstitusiýa diýilýän zat, akylly düşünjeli adamlaryň oturup ýazan zady ol maddalary. Şolaryň içindäki maddalaryň köpsini aýyryny aýryp özüne wagtyp başladylar. 5-nji maddany keýpini aýyran Türkmenistanyň hökümeti. 5-nji maddada näme diýip ýazylgy? Hökümet dolanırşyndaky 3 tanak güýçlü deň aramly, ýani kanun çykarjy häkimet mejlis, kanun ýerine ýetirjy häkimet, ol ministrlikler we prezident şolar diňe bekeje ulgam bolup oturýar. Olar şol ýerine ýetirjy häkimet. Täýip diýen ýerine ýetirmeli şol. Kanuny bir çykarmaly, bir ýerine ýetirmeli, birem sud häkimeti, ýani kaziýet. Olam öz başdak bolmaly. Şu üçüsi aýratyn bolmaly. Şol 5-nji madda şonu ýatyrdylar. Kimiň bähwidine durýan şonu ýatyrmak? Kimiň bähwidine? Seniň meniň bähwidime dälini men 100% bilýän. Şu prezidentiň bähwidine bolmasa, näme üçin ýatyrýarlar şonu? Näme üçin deň aramly sazlaşykly işläp dönükler şolar? Ýene de gelýärler-de halk gahrymany, milli liderimiz, onu ýerden bolýam şunu. Yani diýjek bolýanym, biziň aýdýan zatlaryň içinde ýalan wa bolsady, ýa-da biz şunu içinde getirmesedik, onu başga urun. Bir getirem de o. Biz diýdikmi? Meniň samolyotlary, uçarlary da Türkiýe geliň, hemmäň işçiler. Biz diýdikmi şonu? Diýmek sen belli bir derejede işi ýöredip bilen ok, hökümeti dolandyryp bilen ok, şondaky problemany aýdyp bilmeýänligi üçin, söz azatlygy, söz erkinligi bolmandygy üçin, aýdyp bilmeýänligi üçin adamlar özleriçe çäre tapyp Türkiýe gelipdirler. Kimse Russiýa gidipdir, kimse Hindistana gidipdir, kimse Amerika gidipdir, Ýewropa gidipdir. Diýmek mesele bar. Ýöne biz meseleni ilki bilen çözjek bolsa gepleşmeli. Gepleşmek üçin azatlyk bolmaly, söz azatlygy bolmaly. Ana şu söz azatlygyny biziň öz aramyzda gurnap halkyň derdi bilen dertleşip, ana şu ilkinji ädemini edip oturýar. Dogrymy? Yani mesele var ortada, ýöne gepleşip bilen ok. Adamlar näme diýe gepleşip bilmeýän üçin şu şäheresini tapýady, bir Türkiýe diýe, biri bir ýurda diýe, ýöne agla öyle ona Türkiýe. Türkiýe hökümetine de köp sag bolsun aýdýan. Yani gaty köp sag bolsun aýdýan, sebäp diýen hani sen pasportyň, hani sen nämen diýip alagadan bir ýandan garaňçyraň edip
deport edip yine göreden ok. Bir Ha. eğilişe diye. Düşün ya. Hmm. Benim şu da bir tadı koşacak da şu bizim vatandaşlarımızın köpüsü hani diğer ya eyne siz çıktınız şunu alıp oldu eyle oldu yani bizi günahkerlecek oluyorlar da sebepsiz yere. Yani şol iminni şu gepe aydan vatandaşlarımızın Türkmenistan'a yol açılandan son gidip gideninden son ve çıkıp bilmeyen vaktinde hani otaydan Hı hı. abiratını bäri. Şu anda Hı. ne eder? Son tanış aktarar. Bir zahir birine pul verip çıkmanın yolunu aktarar. Yani şu Hı. vakti hiç aklına gelmez mi ka? Şoların doğru eken yani şu imini şu güne getirmen. Hazırda şunu düşünse boylara. Hazır gitsem şular çıksa da çıkmasa da önem alınıp durdu şu cerimeler, şu pullar, şu ziyatkalar. No. Hazır yine gitsem ön diyelim ki 4.000 alayan da olsalar hazır gitsem de 8.000 alarlar gibi düşünce Hı. gelmeyen yani gelen ok mu karşı olarak şu gelen okta ya da bu Hı. gelse de kabul etmek isteyen oklar. Diyelim şunu Hı. bu çıkışlarımız bile ne diye son düşüncesine birazcık düşünmesine biraz zaten diyoruz da tuz sepeleyiz diyeceğim böyle. Yani düşünmesini No. sağlayacak bir yerden. Bizim eden hareketimiz bu. Köpüsü diyor ya siz bir yerden çıkıp gürleyiniz yönü. Yönü biz gürleyiz de şu informasyonu görüş alıp varız ve şu görüş bilenem köpüsünün Hı. kellesini ön düşünmeyen fikirleri veriyoruz ve şunu Hı. kellesini işletmesine ve şunu fikirlenmeye bir sebep Hı. bulup dururuz. Yani şu bizim işimiz. No. Şuna mı düşünecek oluyorsa verdim. Ne şu tayda Bayhan Pençük soraptı. Siz Türkmenistan'ın bir edarasına gidip arz edip gördünüz mü diye. Ben bir edarasına değil, kendi edarasına arz edip gördüm. Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliği'nin üstünden Türkmenistan'ın Adalet Ministerliği'ne, Türkmenistan'ın Baş Prokuraturası'na da arz edip gördüm. Gelen cevapları men arada da paylaştım. Men onu yine de görkezip bilecek. Yani menin hakkım illi, men öz hakkımı gözläp arda etdim. İlki velayet polisiýasyna arda etdim. Ondan soň içeri işlerine yazdım. İçeri işlerinden hem edil şoğur jogap alanım üçin Adalet Ministrligine yazdım. Ondan soň Baş prokuratura yazdım. 4 berek arda yazdım we 4-njinden soň maňa menin hakkımı idiler. Menin hakkımı idiler. Men kanun ýoluny köp tadyny geçdim vatandaşlar. Eger bilesiňiz gelýän bolsa, men köp yerini geçdim. Menin elimde delillerim var, beren jogaplarym var. Menin ýa-da şol sumkamda. Yani onu şu wagt men açyp oturmaýyn, onu ýürüýtip bir gün gepleşip edip men size goýmakçy, görkezmekçi, nesip bolsa görersiňiz. Onun naşar men Sargyt gullugy bilen görüşdüm. Onun naşar men öz başyma gelen bir kanunçylyklar bilen görüşdüm. Köçede, ýollo, Aşgabatyň ýollaky PPS'ler bilen bir giden galtamanlary diýin. Dogrusyny aýtmak gerekirse, şu galtamanlar bilen hem görüşdüm. Sebäp diýsen, mysal üçin bir gezek başyma gelen zat Özbegistan pasolstwanyň agzyndan çykdym-da, ýoluň oýuna geçdim. Ilki men beýlek 11-nji mikroraýona gitmeli bolyn, şo taýda ýoluň oýundan meni tutdular. Ýa tutdanam näme tutýar diýsene? Bir tane Opel'le asıl yankı organ işçileri, jibin işçileri içinde oturuyor bir Opel'in içinde. Şu yolun oyunu bir geçti, sırada maşin sürüp var ya, ödem Opel'le. Garajdan çıktı. İlki men bäri yüzünden elim gallırdım taksi bolmady. Sebäp diýsen bäri yüzünden gallarsan, pasosta tarapdan gallarsan men beýlek gidýän, köşe tarap gidýän. Maňa da ol ters bolýar. Maňa beýlek gitmedi. Tuttular meni. Yani minnim bolun ki knişkasyny açan bolup men nidi jemgyýetçilik gözegçilik nämesinden serjant plan ifetip aladynam dolaýda söýlen. Men nidi siz näme üçin nidi köçäň diýdi oýun geçdiňiz bas diýdi. Oýun etmesene diýen menem 11-nji mikroraýona gitsene diýenler şonda. Olamaýja ýok sen niýe sen niýe polisiýa участокка gitjek diýe. Şanyňmy diýdim de. On hawa diýe. Vay bol ya dedim ya kessene dedim sen ne dedim şunu dedim yine başladı o dedim da o zaman Huday var vuruşup söğüşüp dağda olup kesip yine başladı o dedim da ne manga vattelenlay bariniz dedim da asıl bu manga vattelen o ki vatandaşlar dinle oturdan hem ne kişiye vattelen sen dedim o sen eğer dedim hükümetin iş yeri olsan dedim birinciden ha forman hani dedim hani üstünde sen grazdanışık değerli hükümetin eşi var dedim hani onun tenliği. İkinciden sen han hatın nirede, sen şu protokol esasında doğru mu, değil mi? Onun hanı nirede. Üçüncüden dedim, sen eğer dedim, yolun o yüzüne geçmeni istemeyen olsan,
Onda näme üçin diýdim, maşynyň içinde gizlenip oturýarsyň da diýdim, çykyp diýdim, formaň bilen durup diýdim, öňüne alaň ok sen diýdim. Sen diýdim, öňüne almala diýdim, eger olur ýaly niýet bilen gelen bolsa. Ve diýdi, ýok diýdi, Bekrewadaky näme diýýäs diýdi. Gör diýdim, şu Bekrewa nire gitmeli bolsa sen bilen gitjek diýdim. Oňa nimen watandaş men hukum gözlejegim bilýän. Ýöne o taýdaky adamlar öz arasynda dilluşu getse senin hukugun barmy, kanunyň barmy, muny dinlemejeklerini bilýär. Onsoň meniň Aşgabatly bir ýerli ýerleşmede de jaň etdim. Şular ýaly dostumy. Onuň hem hökümetdäki nemelerde bir tanışlary bar zady bar. Ýöne men hiç ýerek diňe dostumyz bar bilen. Hiç ýeri nememiz ýok. Muňa jaň etdim, men diýdim şunu ýaly Bekrewadaky neme ertip barýarlar, sen bir gelsene diýdim. Ýöne ýanymda dursaň bolýar diýdim. Men şoň bilen görüşjek diýdim bolýan. Telefonu bir minut diýdim ona. Berdim. Sen niriň işgär diýdi köpet taň. Men niriňki plan ýerinki soruşdurdylar. Bolýa sen nire ertip barýan diýdi. Diýen zady. Ana şu Bekrewadaky diýdi bolýan. Bolunun bolýa menen barjak häzir garaşjak. Şo taýda diýdi bir diýen zady. Oňa başga hiç ugraj adam etmedi. Sen başdan kim planymy, eýlemi onu ýazatdyň soranyp. Onu tananyp on belki. Şey diýdi bolýan, Bekrewaga gidip barýan maşyn şeydi, kurukdan ýerine aýlanyp gaýtdy. Vay. Näme diýdim, ýejizleýän diýdim. Ýa-ki dämen diýdim, Bekrewadaky polisiýanyň nemerine diýdim. Näme üçin äkeden ok sen diýdim. Näme üçin äkeden ok diýdim. Ýa-ki men diýdim, men seň bilen görüşjek diýdim, şuny näme etmeli bolsa seň bilen diýdim, görüşjek şuny diýdim. Uje çekinli. Oho, sen diýdim, galtaman diýdim, onuň başladym men bunu. Sen diýdim, galtaman diýdim. Sen adamlar talaň edip görün. O kerwan geçip barýaka çoğuýalardan goşuny gadyny uğurlayan talaňçylar, garakçylar bar, sen şondan tapadyň ýok sen diýdim. Özüňem hökümetiň içeri işler ministrligine de işlen diýdim. Şondan soň bu adam men bilen düşünşmer bolup pula wap şey ýok. Pula menden pulum alanok, başga adam edilmedi. Ýöne bir sagatlap meniň agitasiýam dinledi şo. Meniň şu damagym urak gitdi şoňa diýemde. Oňa meni tekawalaryň ýanyna bir ýerip düşürdi. Şo taýda düşüp oturkam. Gözümün alına yeni bir şey ettiler. Tekawalaryň ýanyna awtobuslara gidip barýan bir kiçirek köçe vardır, bilýänler bar bolsa. Şo taýda ýoluň garasynda iki tane oğlan belli welayatly daş keşfinden görgüli eşiginden ýöreýüşinden belli şo welayat şo. Şonu o ýerine geçdi bolýan tutdy. Bärden iki tane daýda beýlek geçip barýar, oňa istat diýmetden iki tane ýene ýaş bolan. Seret diýdim, men şol oğlan ýerinde tutduňyz şu wagt diýdim. Şol oğlan diýdim, görgülidim, işlemäne gelen, maşgalasyny eklemäne gelen adam. Ha şunu goparýaňyz diýdim, siz 50.000 manatmy, 100.000 manatmy, 10 manat, 20 manat da garap. Goparýaňyz niýetiňiz şol siziň diýdim. Bar bilýäniňiz şol. Siz diýdim, men diýdim, hökümetiň berýän az aýlygyny şeýdip doldurjak bolýaňyz diýdim. Olam diýdim, haramçylyk bolýar diýdim. Siziňine başarýanyňyz şol diýdim siz. Şu taýdanam Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakyýew ýüzlenýän, eger biz dinleýän bolsa, gaýrat et, işgärleňe ýeçik. Hersi bir zat edip gör, Türkmenistanyň içinde. Hersi bir zat edip gör. Bir içinde gowlaram bar, hemmesini näme türesim gelen okun. Sen eger içeri işler ministri bolup şo zatlaryň ýerine edebilmeýän bolsaň, öz organ işgärleňe ýetişip bilmeýän bolsaň, o senin ministr bolma hakyňam ýok. O taýda oturmagy hakyň ýok. Eger sen şo zatlardan habaryň ýok bolsa, sen ullokan ýalňyşlyk göýberýän. Habaryň bar bolsa, onu sen ikesse ýalňyşlyk göýberýän. Yani Türkmenistanyň içinde alana talaň boldy. Gaýlar anha düňjük Azat Türkmen Allaham Ratrahi jurnalist çıkışında da men TikTok hesabımda da paylaşdym. Yani görüp durduğumuz biri diye bu bamperer saramasa biri ýerindäki näme sarya diye, biri bakı oynar sarya diye, biri oňa setkasyna sarya diye. Olary tapawdy ýok. Nämen tapawdy ýok. Bir zat edip pul alsa almalsan alsa ýa-da bir şoň etmeli 10 sany 10 sany raport nesse boldy. Olary da zadany oýlaýamsyn. Bir günde 10 sany üniversiteden raport getirmezsizdik. Men hiç şonu öz golagym bilen eşitdim. Ay bir de diýär şular ýaly raport koy berýärler, howam diye. Bizem şonu etmesek bolanok diýip ýalbar edýänler ama ýalbar ýa-da ho gaýrat et dost. Artşyk edip görmeden ýa-da diýesim. Akýda ýoksun. Nik sapar kömek etjek görjek ýaly sen diýe. Ýalbar edýärler. Bollumy howşu şu sistema. Çökün zayalanan sistemi dinge halkı bir-birine gırancadan edýän sistema şu.
delili yok, suutnamasy yok. Ýalbar ýa-ni men sana bir raport ýazmasam men ne iş başarmayan adam bolýan. Şunu akşama 10 sany etmeden bolan o gaýrat etdik dur. Yani mene düşünýän yer gelende şolar onsoň borla ýazagam diýen, borla ýaz hemme diýen bolsa. Türkmenäme geldim sen niýe? Men Türkmenäm üçin geldim. Birinciden men Türkü ýanwar aýynyň 20-sine geldim watandaşlar. Dubaýdadym men. Öýüme gidip bilmän geldim. Ana men jogap berjekse jogabam. Öýüme gidip bilmän üçin geldim. Meniň maşgalam, çagalam Türkmenistanyň içinde şu wagt. Özümem mardan. Öýüme gidip bilmän geldim. Gelemde de çıkamda da Dubaýa diýip çykdym watandaşlar. O taýda da bir terjimeçilik işi bardy. Şoň üçin çykdym. Çıkıp çıkmakam ýanymyzdan bir hepde soň reisler ýapyldy. Pikirlerine yetişmedik, nämedik, näme boýjagymyzy, o warmana reisler ýapyldy. Ýygyma da gaýdy bilmedim. Ana sabr edip gezdim. Bir gezecik reis açylan bolsa men öýüme gidecekdim. Bir gezecik. Hiç kim maňa suud edip bilmeýär. 2020-nji ýylyň 2-nji martyndan, pardon, 2-nji martdan Türkmenistanyň ýapyldy. 17-nji martdan Dubaýdan ýapyldy. 2020-nji ýylyň 17-nji martyndan bäri 2 reisem boýulmady şo taýda. Ha inson şondan bäri barynjy reis ha düň gitdi. Dün onu men öz TikTok azamda paylaştım. Aýdyber Murat. Aýdar ýazat goýdum, sorak berseňä soraňa jogap bereli. Diskussiýa Murat hem gürlesin diýe. Ogda. Ne edip biraz Owa şu agam aslında bilýärmi? Bizim döwletimiz eğer şu adamlarımızın bir pikirini şu ýurdun içindeki olsun, yurdun daşındaki olsun pikirlerini tüketse bizim Türkmenistan'da bilýän potansiýal var. Her tarafı pul bizim. Her metrekaresi pul. Hawa. Devletimizin. Her zatdan pul Hawa. hesap bilersin. Ýöne gynansa bu pravitelstvo açgöz ve kellesem boş bolanı için ýöne öwredýärem talamany elindeki işçilerin ve özü hem talap dur. Halbuki ikinci tarafında eğer naborot okatsa adamlarını ve özü işletse hasken pul gireceğine belki bilýändir ýöne näme diýe şo bir wagtki öňkü köne drevni zady ulançak bolýardy. Hani men tsar we raby düşünýäňizmi? Şoň üçin ol metodda ulandyğı üçin şo metodu ulandyk. Häzir şu griduşy kriziste de häzir özü bataklygyň içinde ve indi bu gidişde navernika o ayaga yani normalni o krizisten çıkıp bilmez. Onça karzı bilenem zady bilenem. Şoň üçin biz naborot häzir şu iminni ene şu ayaklanyp başladyk ve dalşy hem köpelişip gitsek öz pikirlerimizi jemleştirip ve bu işte bir gül ýaly zatla netijeleri geleriz diýip düşünýän. Yok, Feridun bir daha da üns verecek Murat'a. Yani size benim bir daha da bilin. Şu taýda 83 adam var efirde. 83 adam. Näme üçin bolmasyn? Yani gorkuýuny indi belli bir derece geçmeli watandaşlar. Her kim bir ýükü galdyrasy gelýän bolsa belli şu taýda bir ýük bar. Şu ýükü galdyrasy gelýän bolsa her kim şu ýüküň aşagyny tutmaly. Her kim şu bir gapdalyna şey edip götürjek bolmaly. Yani bunu 3 tane, 5 tane ya da 50 tane, 100 tane aktiviste koymalılar vatandaşlar. Şunun içinde şu adiyat oturanın içinde dostumuzdan mı, düşmanımızdan mı? Bizi şu gözü bilen atı bilmeyen oturan düşmanımızdan mıdır? Bolsun. Bizimle başka alaç koymanın için ediliyor şu zatlar. Keyipten edilen o hiç kimin içi vıcıklar veren o zatları. Şu tayda bir de mahsakat. Ne için biz bir zat edebilmeyiz? Ne için edebilmeyiz? TikTok var hem mäňizde tuwalam ustady 80-90 adamda TikTok var. Näme üçin her kim bir näme zalimlik bolanny, bir zulüm bolanny türkler ýaly, Azerbaýjanlar ýaly, belki milletler ýaly deň derejede öz näýeligimizi bildirem dokun. Şonu aýdyn. Yani bir günälemekden öňörtü näme üçin biz bolýar sen ýüzüň açmakdan gorkýan Türkmenistan hökümeti basş edip biler, onu edip biler. Na bilen bar. Murat näme ýerden ýeka çykdymy? Onuň ejeti kakasy garnaşy ýokmy? Ya bizinki ýokmy? Ya Dur Sultanjygyňky ýokmy? Yani görüşip görün bärdine bir gide näme bar? Baha kiper bar. Sanatan sowa köp.
Huligan, Süleyman, Tuğlama bir giden aktivist var. Näme şuların hemmesiniň näme ýekejem ýerden ýeke çykdym şular. Söwýänleri gaýrat ediň, sessiz alyň. Men döwran senem moderator eden bir munt birazjyk agdyny ýummany başlasynlar. Şeýat Ondan diýsem, sonra näme gaharym gelýär da, ene görüp dursun agam. Türkiye'de yok maske şu zat pandemi rejim yana näme karantin diýerler. Yine zat bize Türkmenlere miting etmene ruhsat beren oklar. Görýän häzir habarlarda näme miting edip ýörenler bar. Görüşüň ýaly ýüzüne maska giymenem zat edýärler. Şolara ruhsat berilýär de bize näme üçin berilen? Bize näme üçin berilen? Bizim zadymyz, kollektivimiz agzy bir däl we kän däl. Bizem köpelişsek bize de mecburu şeklinde berip başlar. O kolичество köpelenen soň başka çäresi galmaya bu Türk döwletiniň. Soň berer. Häzir az bolanymyz üçin we biz näme 100 sana çykýas, 100 sanamyzy dagatmaga maňsat we içerden buyruk gelen wagtynda da olaram aýdyp gorkuzywan bilýär. Gorkuzyp diýende de Türkmenlerinki ýaly gorkuzanokda da wejliwi düşünýän wagtlar da dagatýarlar. Ýöne kolичество köpelse diyelim ki Türkiye'de şu 1000 sany adam bolup çykdyk. Kim bizi dagatyp biler? Dagatyp biljek adam bolmaz. hiç kim. Hiç kim biz halka, biz näme biz şol ineň biňärinde men şoň üçin diýen. Näme başardyňyz, näme etdiňizden öňörtü, başarmakdan öňörtü ilki bilen mesele wa gelin şu bir meseleň daşynda pikirimiz jemläliň diýip biler. Başga da diýem yok. Ilki bir pikir dediňimiz bir bileliň diýip. Belkem biz ýalňyş bilýändir. Hakykatdan Gurban Ulbermohmed dogry syýasat alyp barýandyr. Belkem pikiriňiz köplügi şodur. Men bilemem wa siz pikiriňizi aýtmasaňyz, men bilýän özümçe. Ýöne halk näme isleýär, şonu bilemdik. Halk eger menem şu pikirde sizi gollaýan diýýän bolsa, gollaýan onu görkezmeli. Ha görüşüňiz ýaly aramyzda dek oturup bilmän aýdylan zatlaryň içinde ýalan ýok. Ya bir zat goşup aýtdykmy? Üstüne köpeldip aýtdykmy? Ýok. Şonu da o dek oturup bilmän söwünýänler bar. Diýmek olaň köpüsi şol sakartka ýaly, bit ýaly, bol haýwanlar bir sakartkalar bitleri bolar ya gan nep ýatan. Şolar ýaly biziň hökümetimiziň hazynasyna ýapyşyp, şo taýdan özüni ganyny sorup, öz gününi giýmetini aýlap gören sakartkalar bağışlan bolun. Şolara şu taýdan bir de ejemide bajymyza ýetip söwgänlere jogap berýän. Siz şoň üçin biziň aýtýan sözümüz size agyr gelýär. Täp diýsen biz indi dogruýyny hakykat aýdýar. Biz hakykat aýdarmyz üçin size yaranok. Eger biz halkyň düzgünlüği, halkyň häkimiýetini gurjak bolsak, siziň häkimiýetiniz soňa gelýär. Ana halkyň häkimiýetini gurjak bolýarsyz, sizem ýok, halkyň bolmasyn 5 sany, 10 sany, 50 sanyk bir taýpan ýa-da komandan ýa-da mafiýan düzgün bolsun diýäňiz. Ana biz şo siziň düzgünüňiz bozjak bolarmyz üçin siz şu wagt bize söwünýäňiz, käbirleňiz ýerine edýäňiz. Hudaýa şükür komentariýalarda tankid edip bilersiňiz. Biz tankide hiç ýaşan gorkum ýok. Tankid ediň. Nämämiz ýalňyş bolsa, ýok, ýalňyş pikir edýäňiz diýin. Ýöne söwünç, paýş ol demokratiýa däl adamlar. Ol hem adamynyň şahsy durmuş erkinliginiň gödük bozulmasy diýmek. Şonuň üçin hem hiç ýerde doňa ruhsat berilenok. Eger adamynyň mertebesini ýeten ýagdaýynda, eje bajy goýman ýeten ýagdaýynda hökmany turukda kanunyň öňünde häkim, kadiýetiň öňünde jogap berilýär. Şoň üçin şu taýda moderatorlar size nisberiň diňe paýş sözi ýany bolsa araýdyň, bolmasa galanda diýme. Paýş söz ýani ol hem şehyf ýaly düşünjesiniň norlugy, öz pikirini, öz tankidini aýdyp bilmän üçin uşo pikirleri aýtjak zatlaryny dolurýan bolun, çüretýän bolun, sana söwmeli bolýar. Sana başga zat diýýän, diňe söwmeli bolýar. Onuň hem ejizligini, düşünjesizligini, pesligini görkezýär. Bolýar Şu taýda serediň agam bizem şon ýallar üçin hem ýörüte bir gün efir gurnamaly we men size sorak bermeli. Şu näme üçin şu bizim adamymyz şon ýaly hatersy bilen zanimasiýa diýe. Şonu siz öz pikiriňizi düşünjeňizi aýtýaňyz. Soň şo soraga da men hem jogap berýän. Şon ýaly soň nämeler etmeli bu düzeltmek üçin? Şoňa bir maslahatly bir video zadam etmeli, şon ýaly çykyşlar etmeli.
Haýsy bolýar. kanallary görmeli düşünýüz. Näme üçin diýende eger biz bu yola giren bolsak, biz paýlaşmaly, şu özümüz näle düzelen bolsak, meneme şonda düşünýärdim. Soň özümi düşünjelerim näme üçin näle ütketdim. Şondan biz halkymyz bilen paýlaşmaly ki içinde gereği alar. Gerekmedi tak eta kalmaz. Sen ağzına tutup bersen hem şu yutmaz şonu. Almacak adam da. Yani içinde var ünüs berip dinleyenler hem var ve düzelecek adamlar hem var ve şu işte öğrenmek niyeti bolan adamlar hem var. Yani bizim şolara birazcık el uzatmalı, düşündürmeli. Bunu yalı her ikide bir söyüp duranda da diğerimde de neyle? Söydü gizli moda almaya gerek gel. Etmeli. Ertir şol söyönlerim aslı ortadan bizi yine ucu normal yine düzelip başlar. Bizim aramıza koşulup başlar da düşünüyorsunuz mu? Yok, ol şeýle bir zat bar. Ýani aramyzda goşulmak üçin hiç ele päselçilik ýok aşuwa. Biziň näme? Biz öz hakymyzy gözlerimiz bar. Şu wagtyn ha durduna wagtyp bir gelne jawan ha düýnüň onukda yaraman şol konsullugyň bilen Türkmenistana gurduljak boldy. Ana han şoň hakyky goý. Biz şoň üçin biz ýani zalimlik barmy şu zalimligiň garşysynda biz mazlum diýil ýa-da zulma uğranlar. Olaň tarapynda biz. Bizim hemmemizden zulma uğradyk şu wagt. Na bir ýyldan uğrak bar ýollar saklap otýar. Okuwçylarymyzyň onsu munsu ýanky wiza kartlary okuw töleglerini etmän otýar. Westandan ne bile kömek berip otýar. Pandemiýa ho bär de hedirlik ýok. Bäram bagda çykan ok. Liralar, dollarlar. Gidip bagda partiga salyp pul çöplämdik. Şu taýda işleýär adamlar. Şu adamlara kömek edin, işlemeli mümkinçiligi ýok. Onlar şuna karantinada ýatyr. İşleýän işleýän ok. Bir mümkinçilik göredin ýok. Garaden hemmekşi. Garaden. Ýok. Bu nämen orkaýar? Sen ölüň diýär-de daşarutda ölüň öz araňyzda garalyşyň birek iň maňa tonlaňyz bir köpük diýjek bolýarmy? Hi bir ýurdun bir häkimet şolar ýar gurun edip biler, men düşünemok. Etmeýän bolsa onu biraz görköz. Konsullugyň bar, ilçihanaň bar, görköz. Görköz sen watandaşlara görköz. Görköz. Ýani Sultan kömek ağa, etýäni görköz. şimdi sana bir sorak var da. Yine senem menem Türkmenistan'da hiç hili bir kanunan bozmadık ve şon yal devlette de işlemedik ve hiç hili vizat almayan kişilerden de. Yine Hawa. dapustum yine dapustum mesle şun yalı sorak vereyim da. Naprimер diyelim ki siz özünüzü indi şonun yerine koyup görün. Dapustum diyelim ki siz şotayda işlediniz, size mecburi şeklinde size vizatka aldırdılar. İşlediniz. Yönü bir zat boldu da türmeye girmen size bir diyelim ki ultimatum koyuldu ya git ya da türme. Siz gittiniz az yurdun dışındasınız hazır. Ben bunu premier aytyan da. Yurdun dışında siz şu bizim aramızdaki bolup duran zatları nablüde edip yönü siz şu odayda şu işleri bilen meşgullananız için koşulup bilmeyesiniz. Yani koşulup bileniz o. Şon yalı adamlara näme diýip aýdyp bileceksiniz. Şonun näli düşünjesi üçin ya da şonun şu pikirini ütketmesi üçin nämeler ya da näli maslahat berip bilersiniz. Şonu ýagdaýda bolan adamlara. Men bir munç taýda onuň orta bir kommentariýada gysgaça jogap bereyim. Halmyras Hünfün halas ediş komiteti barada aýdaýsyny goşdy. 20-nji maýdan soň çäre görjeklermiş. Men halas ediş komitetiniň barada nämeler alyp görünýär, o komitetiň içinde de däl agzasam däl olaryň näme goýjak bolýanlaryny absolutna bilemok. Olar özleri şu wagt berdiler. Onu biz hemmemiz oturup bilejek eder. Meniň absolutna şu barada hiç informasiýam ýok. Bilmeýän zadyma da bilemok diýende. Niýanky mesele boýunça Murat bu nälik? Men Türkmenistan için işledim. Gysgaça işledim. Aýdaly şu wagtlar hökümetiň boýnuçduny seniň baş edip saňa korrupsiýa goşdurup edilen işlerden insanlygyny basylmaly bolup durkan basylman çykyp gaýtdyň. Geldin şular ýaly hereketi görüp dursun, synnaýan ýöne goşulyp bilen ok, täpden goşulsaň seniň öňkü eden aýyplaryň açarlar da gaty gowudy düşünýän. Gaty dogry düşünýän men şoňa. Sebäp diýsen ina men şu wagt çykyp arkaň gürläp bilýän bolsam, siz arkaň gürläp bilýän bolsaňyz Allah känne özüňiziň ýygyňyzda hasap berilmejek zadyňyň ýokdugyny özüňize gowun getirsen çykýan adam diýilýän zat. Birazam şo bar. Ýöne meniň pikirimçe olaryň garada oturup seretmeliler. Sebäp diýsen halk düşünýär. Men häzir men Türkmenistanyň içinde bolsam, aýdar organ işler bolom, işleýän bolsam,
Men ýeke jörüm hiç kim, men hiç kim, men şu garşy durup bilemok şu sistema. Ulu akyma garşy durup bilemok men ýeke jörüm. Şu taýda näme bolýan bolsa men şolar bilen bile göremeli bolýan. Hudaý jana müňde bir şükür men şu sistemada girmändirin, goşulmandyrynym, almalym bolmandyryň, bermelem bolmandyr. Hudaýa şükür. Ýöne bu ina hökümetiň oýuny duguna şu wagt düşünmeýän barmy içimizde watandaşlaryň şu taýda 70 adam bar. Düşünmeýän barmy? Hökümet ýürüýti seni dogry ýoluna ýöretmedi, ýürüýti ýalňyş ýola sokdy. Soňundan sen o ýalňyş ýoldan isleseň islemesen göremeli boldun. Sen diýen maşgalaň üçin, geleceğin üçin menem işe girecek bolup gördüm. Maňa da diýilen soraw. Sargat kullugyna işe girecek bolamda maňa diýilen soraw. Maňa diýdi, $2000 pul soruldy. Men dedim girecek geldim. Näme üçin gireýin dedim. Näme üçin gireýin? Men pul bermeli bolsa girecek geldim. Men özüm baştan boynum aldım. Men aljagam dälidim, berjegem dälidim, köýjegem dälidim. Yani men girmedim. Ýöne meni aljak bolurlar. Meni Şotaýny komiteti barlady, iýerledi, owama gelip men soraw edip gitdiler. Men barada soraw edip gidenni meniň mektebimiň zawuçy gawatdylarına daýtdy. Eýteni diýdi, ýaman beýikden adamlar iýerler gitdiler diýdi. Soradylar diýdi, ýaman beýikden ol diýdi. Kim aýdýan onu aýdan ok. Ýöne men diýseni bardy, ýaman gowzatlar aýdandyr diýdi. Biz sen tanýan saten ýerde bolan diýdi. Ya köp sawol diýdim. Taňrakan pakir şo bolmam ýok bolup gitdi. Ýöne ilki ideýalar sistema girmäke şu ýoň eýlede beýlede ada çykypdyrmy çykmandyrmy. Oňsoň seni barada gowy habar geldi diýip aýtdylar maňa. Ana ondan soň men pully meselesi geldi bolum taşladym. Gitjek geldim, girecek köýjek geldim. Ana men özüm buýbarym özüm etdim. Ýöne şonu etmedik adamlar elbetde belli bir derejede maşgalat üçin edenler, girenler, ýyllyň etip gören sistematy. Ýöne bu hökümetiň gurnan dozagy. Bu halkynky däl, hökümet kurdy. Sistema kurdy şu dozagy. Näme üçin etik kurşular ýaly adamlar çykyp ekrany gürläp bilmesin. Ana hemme kişiň aşagyna şu poku çarşap çykdylar. Geplese şu pokunu aças diye. Şeňe ana oň şuna mürüýte tutulan adamlar var şeýle ýaly. Yürüýte tutup kimiň näme poku wagt atjançy. Şaýdan Amerika çygyrlar. Yani men şeýle diýen adam eger dinleýän wagt bolsa ýa-da jon dinleýänçiler wagt bolsa ýeterse. Meniň näme pokum bolsa at görköz. Görköz näme pokum bolsa. Sebäp diýsen şu Türkmenistana 2009-da indi ömekli bardymda. Şondan bäri Türkmenistana ýaşadym. Ýaňy bir ýyl gowrak wagt boldy meniň gaýdanym. Näme pokum bolsa at görköz. Haýsy zadyň ýerine durulmasam men gatdyrmadym. Yok mani suratda da hukuky görüşimi alyp görkezdim. Men hakymyň iýlen ýerinde. Yani diyecek kolyanım ol adamları gepleme diyal edildi. Soňundan näme etdi? Tuttular danym içinde birazcık özüne garşyrak gidýänleriň kartyny açdylar. Sen türmäge gitmelidiler, türmäge uradan boldular. Soňam amnisiýadan olup, amnisiýadan olubam öýüne goýurbam. Men merhemetli, biziň adamlanmady, türmäge denlemede men boşatýan diýip özü şu merhemetli görünen bolýar. Sen ilki bilen dogry ýola girer ýaly etmediň adamlary. Ýalňyş ýola sokdyň sen. Ýalňyş ýola ýörenlerem tutan olup basan olubam türmäge ýören olup garaladyň sen. Oňundan çykaran kişi bolubam merhemetli bolan bolýar. Niýeden olsaň biz samsyk däldir şu derece. Şu derece samsyk däl hiç kim. Şoň üçin men pikirimçe yani keçirek korrupsiýonyň arasynda 7-den 70 hemme kişiň sokdular. Bunu boynumda alaýaly. Hemme kişiň sokdular. Yani köçede net gaýa 5 manat bermeli bolansoň bolun bermeli bolansoň. Sebäp diýsen bermejek bolsaň urşup gezmeli, her gün urşmaly sen. Oň bilen urşmaly, muň bilen urşmaly. Olar sebäp diýsen olarda zadany berilen. Mesaňa radar eline pistoleti berýärler. Mesaňa şu radar şoňa diýe ýygyna gelende diýe gapdal bilen 500 manatmy, 300 manatmy, 400 manatmy pul gelsin diye. Ya da 1000 manatmy, ol welaýatyna görä ýetýär. Ondan ol Alman lirasyn ol. Senem bermeseňem senden ýürenji adam ýok şo gaýa. Ondan sen men gaýa bolup işleýän bolsam, menen başga iş tapmaýan bolsam, birda ben organa giren bolsam, men näme günäm bar? Men näme günäm bar? Men maşgala eklemeli. Dogrymy? Maşgala eklemek üçin hem şu sistema näme talap edýän olsa şonu edýän.
Sistemada mesele var. Tagam sistema çürük. Şoň üçin mene bizim garşylygymyz şu sistema garşy. Hava köpüsü şey diye. Eýne prezidente gürleýäňiz, şu prezidente gürleýäs da prezidentin ýasagan ilkinji prezidentimizin ýasagan sistemasyna garşy biz kän gürleýäs. Şo Ýa-o. sistemaya nägileligimiz var. Şo sistemany häzirki prezidentim aýyrsyndan demokratik sistemany gursun, biz şondan nägileligimiz ýok, galsyn oturan ýerinde. Ýöne Ýa-o. şo sistemany aýyrsyn da, şo sistemany aýranokda. Şu Bizem sistema da bizi imany kötü ýa-da. O. Hawa, şu sistema da bizi häzir hemmez adam şu korrupsiýa getirýän şu sistema. Sistema diýmek näme diýende de lüboy zatda da sistema bardyr. Şu kompýuterinde da, şu telefonunda da prosesor sistemasy bardyr. Şu sistema çykyly boýunça işleýär. Şu döwlet zatynda da şu imany çykyly boýunça işläni üçin şunyaly günlerde gezip ýörüs. Efir kesildi ötýän ha. Gelýär. Maňa jan geldi şu wagt. Ha. Şunyalı mesele biz ene şo üçin vatandaşlar biz berde imany şo prezident aýyrsagan bir zat düzelenok eğer sistemany ütketip bilmesek. Sistemany da ütketmek üçin näme etmeli? Biz özümüzi ütketmeli. Biz özümüzi ütketsek son sistemany da ütketip bileriz. Ýöne häzir özümüziň düşüncelerimizi şo imany sistemada galan düşünjemizi aýyrmasak ve başka bir demokratiya ya da başka bir sisteme gurup bilmeyiz. Indi az birileri diýdi da, yine azım onu ayırdınız, näme edersiniz? Sizce yine az Türkiye'nin sisteması näle? Gowy mu, erwet mi? Indi köpüňiz üçin gowy bolup biler, köpüňiz üçin gowy dälen bolup biler. Ýöne sistemasyna seretdiňde Türkmenistan bilen gawatlaşdyrdyňda yer bilen asman ýaly we gowy. Türkmenistana seretdiňde gowy. Spakoýny gürläp bilen, spakoýny tankytlap bilen, spakoýny çykyp istediği ýere gidip bilen. Spakoýny islendiğiniz wagtyň çıkıp näme istesen edip bilersin. Ýöne kanun ramkasında da kanundan çıkma. Edip bilen. Gowy ýa bu. Biz şu sistemany getirjek bolýas Türkmenistanymyza da. Bar etjek adamymyzdan bu. Biz başga zat etjek ýa-la ya da köpüsi diýe ýok gene çykýaňyz edýäňiz ýok diýe bizim Türkmenistanymyz diýe bu Libiýa ýaly bolýar ya da Siriýa ýaly bolup bilýär. Onu ýazat bolanok eğer biz özümüz akyllyca düşünüşüp agzy birleşsek, denip hereketimizi bir kellede etsek ve bu çıkışlaram näme üçin edilýär? Bir ýere üýşüp öz pikirlerimiz bilen paýlaşyp bir ortaya bir gowy bir pikir getirip şo netije bilen soň hereket edip soň özümüz şu bir kelle bolandan soň gerek bolsa ine zat bilen miting mi edýär? Şu mitinge de bir kelle bolup jemleşip bir kelle diýeninde de maslahatyn netijesinde bir pikire gelip bu işleri ederiz. Hem zat maslahat bilen ol sen gürledin senin gepini hiç dinlemän etsek ol bolmaýar. Seni de dinleýäs. Ýalnyşam bolsa, dogran bolsa dinleýäs. Senin pikirini alýas ve ortaya soňuçy hemmemiz jemleşip kurugly stol diýilär, tegelek stol. Şorda gürleşip soň bir netije çykarýas. Bul berde imany wyş obrazowanie gutaran bolsun, hiç okamanan bolsun tapawy ýok bizim üçin. Biz berde aýryp duramyz. Ýok sen bunu ýaly, sen onu ýaly, sende munyň var, sende munyň var. Biz berde az umuman cemleşmeyin hareketinde edip ýörüs bu çıkışlarımızı. Şonam şuýdan men bir özüm öz gezemde öz ağzım bilen aýdym diýdim da köpüsü şonu soranlaram boldu da. Şoň üçin şonam aýdan diýdim. Bolendi siz aýdyn. Aýtmaly adyňyz bar bolsa. Yani sistema tagam. Bizim hakikatdan sen doğru ýerik belledin de bizim aslında şu oturan yerine Gurbanul Berdimuhammed folonum bolsa Türkmen başam ölmän şu ýaşa oturan bolsa şonu ederdik biz. Başka bir oturan bolsa şunu edir şular ýal güne getirse ederdik biz. Sebäp diýsen bizi getiren şu wezipedäki adamlar bizim yani Gurbanul Berdimuhammed bilenem ýa-da onuň ogly bilenem, onuň başgalasy bilenem işimiz ýok. Eger kanun tarapdan bir kanun bozmalar bar bolsa, onu adalatyň öňünde özleri jogap bererler. Biz däl. Eger bir manat halkyň puluny ogurlan bolsalar, bir ýerde garagoltuk eden bolsalar, korrupsiýa goşulan bolsalar, onu özleri jogap bersinler. Biz onu kadyet däl. Ýony ýöne halkyň öňünde kadyete çykmaklaryny talap eder, adalatyň öňüne çykmaklaryny talap eder. Ýöne biziň esasy etmek isleýän zadymyz näme? Biz hem kösönmeli, hem daşarutlarda kösönmeli, hem gulçuluk ýaly günler geçirmeli, hem dymmalymy? Bizim hökümetimiz isleýän şola.
Dımy otur goşulma diýe, görünmemi ýerlerde diýe. Näme üçin görünmeler men? Inden soň. Sene köse oturmaly. Oho men tawr edip gezdime. 30 ýyla çeni bizem gözümüz yumup gezmedikmi? 91-nji ýylda garaşsyzlyk alynan döwürde kitaplary bir açyp okap görüň. Açyp okap görüň. Şo wagt biziň ýaşulymyz göreşip durasy. Men diýýärdim. Näme üçin bu ýaşulymyz göreşmedik? Näme üçin bize şu güni goýdular? Näme üçin biz şu kösünçli güni bize galdyrdylar? Öz şahsy bähbitler üçin dik gezdim. Hakykatdanam şo taýda da şu wagt ýaly agdybirlik bolmandyr. Edil şu wagt ýaly bir-birine sebäp oturşlar ýaly agdybirlik bolmandyr. Şo wagt biram öz bähbitlerini birinji ýere goýupdurlar adamlar. Ýagny konsulluk häzir $200 berjek, şulara garşy görüşüň diýse görüşjek adamlar bar bolsa biz ýene dözem dokşurdy. Biz ýene kösenmäge borçly biz. Eger halk bolup şu zady dözetjek bolsak, bizim içimizdäki adamlar, dinleýän adamlar, şu zady 70 adamma. Daş döwrüňizde şolar ýaly adamlaryň bardygyny bilseňiz paş ediň, maskara ediň. $200 üçin, $300 üçin gidip konsulluk bilen alalaşyp, ýene bu ýer bilen alalaşyp, gelip şu taýda başga ýerlerde eger şolar ýazat etýän bolsa, garalama kampaniýasyny ýöretýän bolsa, ilki biz öz aramyzdan başlamal şu zatlary. Öz aramyzdaky bizi maskara etjek bolýan, paş etjek bolýan ile ýalňyş informasiýa bilen ýöne pitçini atjak bolýan, ay diýe palçygyň diýe istene tarap diýe. Ýelmeşmese ýygy galar etjek bolup ýören adamlar bar bolsa, şolar hökmany suratda hakyna tutulan adamlar. Çykyňda ilki şolar paş ediň. Şolary öz aramyzdan başlaýyn. Biz halk eger şolar paş etmän başarmaýan bolsak, biz şolaryň öňüni aly bilmeýän başarmaýan bolsak, onu biz kösenmäge de borçly. Biz kösenersem, intek köp kösenersem. Düşünýäňizmi? Eger düzelmek isleýän bolsaňyz, ilki özümizden başlaýyn. İlki özümüz düzelýän. Goňşumyz düzelýän. Dostlarymyz düzelýän. $200 üçin şu wagt ýa-da $300 üçin etmejek işi yok käbir adamlaryň. Etmejek işi yok. Birazajyk wyjdanyňyza serediň, birazajyk watan üçin, halk üçin bir zatlar etjek bolýan adamlara hormat goýman başlasynlar, iň bolmanda. Biz dogrusyny aýdýas, hakykat aýdýas, özüm nähiliýärde aýdýas, hemme adamymyz orta goýup aýdýas. Hemme adamymyz orta goýup edýäs şu zatlary. Biz näme Amerikadan oturup gürleýärmi? Siziň araňyzda raýatlar oturup gürleýär şu wagt. Diýmek, belli bir derejede riskin içinde bile gezip gören adamlar golluğu tutup bilmeyen olsanız her vaktam çıkıp durmaz beyle aktivistler. Men ona maýdaýyn size. Şu görüp durunca sehelçi aktivistler eýe çıkman başarmayan olsanız onu görürsünüz. Eger şulara öz töwrüňizde tanyş bilseňiz şular ýaly geçenki nemelere çıkıp maskara etjek bolýanlar birinji bilen özüňiz dumdurmagy başarmasaňyz, tankid etmeseňiz, öz araňyzda şolary ýazgarmasaňyz, şolary siz edýäniň dogry diýdiňiz bolýar. Edýäniňiz dogry diýmek siz gollaýaňyz diýmek, dymmak diýmek, gollamak diýmek. Bil şonu bilin. Araňyzda şolar ýaly adamlar bar bolsa ilki bilen şolardan başlaň. Men alan informasiýam şol. Bäerde el astyndan şolar ýaly edip işsizlik ýeneden kösenip gören taliplerden, ýenelerden bize garşy öňe sürjek nemeler bolup biler. Onu aýdaýyn. Ýöne bolanda da biz öz şahsy nememiz bilen çykarlar, biziň durmuşymyz bilen çykarlar. Men öz şahsy durmuşymy men özüm jogap berer. Ýöne çıkan bolup men Murat dostum näme üçin çağırdım? Murat dostumuzy ýöri teşekkür fiyal haramdadalaram tankid edenler ýatdan çykarmaň. Şol adamlaryň ýanyna görünmek bilen ýa-da şu wagt Muradyň şol aýdan efirdäki aýdan dadyny ýalňyş düşünmek bilen ýene siz kime gollaw berýäňiz? Şeýhi fiyal haramdadalary gollaw berýäňiz. Şeýhiňiň kimdigini tanamaýanyňyz ýok bolsa gerek. Ya şonuň ýaly ýene de bir kısanak gepläp görün. TikTok'taky nemeler bar. Dayanç tip bir wamy ýazma şonok. Maşyna oňarýarmy, näme diýärmi? Aktivistlere bir bolur gürrüň eden bolýar. Sen ilki özüň oňar ýaşaly. Ýani men oňa diýjek adam. Ilki özüň oňar geplemän, oňar näme hakykat, näme ýalan, onu intäk bir saýgarmany urun. Ýaşyň belli bir çeneye gelipdir. Intäk ak bilen garan tanaň ok, ýene de gelip bize bir atary urutjak bolýan. Şoň üçin men diýjek bolýan adam ilki bilen vatandaşlar kim dogry aýdýar, kim ýalňyş aýdýar, muny biljek bolýan. Başka aýdylajak zatlar neme uzady oturan zat ýok. Eger öz aramyzdaky vatandaşlar bilen tanışyň, birek-bireňize öz pikiriňizi, diskussiýaňyzy öz araňyzda da geçiriň vatandaşlar. Gelin şu medeniýet ösdürelim, şu medeniýet ösmeli. Diskussiýa medeniýetini ösdürelim. Biz birek-birek bolan tankid etmek, pikirini çüretmek diskussiýasyny ösdürelim.
Yani doğra doğru diýmegi, ýalňyşa ýalňyş diýmegen başaralyň öňe. Her kime sen öňüne gelene sen ýalňyş diýip otursaň, seniň erteki gün aýtjak dogruňa da hiç kim hormat goýmaýar. Dogra hormat goýmaly, ýalňyşa da hormat goýmaly. Sen dogra dogry diýip bilmeýän bolsaň, seniň ýalňyş diýen sözüňe de hiç kim inanmaýar. Şoň üçin deň aramlyk her ýerde de gerek. Şutaýdan kommentariýalar okasym gelýär, bolun ýetişmem bilen mok görmezsem. Her bir aktivistlerin görüşecek diye berekeler doğun 3 yıl Türkmen sanına dünyanın pulu bolýar diýip düşünýärler o dolar üçün her zat edenler bizimkiler diye. Doğru aýdýaňyz şu pul üçün özlerini mertebesini satmalylar. Belli bir biriň şu gömülüge ýatan oýundurmamız gereken wagwaly tema şomara. Yani biz şu neçeni wara şu dogondan geçdik de pul üçün. Behbid üçün dogondan geçdi de. Gitti melle üstünde uçtu bolun, yine bir zat üstünde uçtu ýöne dogondan geçdik biz. Bular ýaly bolmalyň watandaşlar. Dogondan geçmäliň, o dogon ýylan zaten bir her ýerden tapan ok. Ene taňmyzdan geçmäliň. Ýa-da ene ta çagasyndan geçmesin tehel zat üçin. Ýa-da hökümet basyş edýär diýen üçin. Geçmez. Meniň maşgalama geçmez menden. Menem bolurdan geçmem. Edilmene özüme jogap berýänler. Ýöne gelin bolmalyň. Gelin pul üçün birimiz garalamalyň. Esasanam öz dogun garnaşymyzdan geçmäliň. Pul üçün mertebe näme, şeref näme, haýsyet diýe türklerden pul satylmaýan bir giden zatlar bar, gordos diýilýär. Birazjyk şu zatlar saklamany başaralyň. Eger biz şonu saklamasak, biz mertebemizi saklap bilmeýänimiz üçin ene şu günlere da razy bolýar. Ene şu günlere da razy bolmaly bolýar. Şu günler biziň gowunumyz däl. Hawa işleýänsiňiz, pul ýörýänsiňiz, edil bir nazar bolýan näsiňiz. Ýöne ol bize mertebe däl. Ol bize awray däl. Meniň soraýan türkmenlere diýişim ýaly, türklere bolun. Türkmen känmi özök diýen bolun türkmen nära. Oho, biz 6 milyon halk bolup 35 milyon ilatly Özbekistandan kän bolýan bolsak, bize awraýmyş ol. Bize abaraymış ol. Men näme üçin Özbegistan mysal berýän täze biz şol raýony otýurs. Biz şol regiony otýurs. Men Fransiýany, Ýewropany mysal beremok. Men öz goňşy döwletlerimizi deňeşdirýän. Biz näme üçin goňşy döwletlerimizden pesa gaçmaly? Üstesine de ýylla ýok hazynamyz bilen, ýylla ýok baýlygymyz bilen. Näme üçin biz şondan maşak düşmeli? Ýa-da Gazakistan ana aňar ýanymyzda. Han gördüňizmi Gazak barsan? Gazak işlemäni getiperen gördüňizmi? Bam Kiprde Murat. İşlemäni gelin Gazak. Yok, okap görenler var. Ana görýäňizmi? Görýäňizmi? Mana menem göremok. Diýmek ekonomik ykdysadyýety gowolun üçin gelen ok watandaşlar şol. Yani ýene de gelip biz şunu hamana gülýäli günümiz var, agam şükür edeli, asuda asmanymyz var, näme polyannaçylyk oýnamalyň, başga ýerde oýnaň. Gözüňizde yani fialetli waçky dakyp seretmäň manysy ýok bu sagatdan soň. Sen dünýäni haýsy açkyny eýsen şonu ýaly görersiň. Ýöne gel de wa şunu öz renkinde göreliň. Başga renklerde däli. Şutaýda bir reyterimiz var da, näme şu girip herkeli zatlar ýazyp durdy watandaşlarymyzyň nastroýensyny bozup durdy. Kän görülemedi diye geping barmy gel berde görle diye. Biz baran wagtymyzda sen soň özüňi kelleňe sokarsyň da bu injikler ýaly ýa-da näme şu Strauss ýaly özüň götüňe sokarsyň kelleňi. Şoň üçin berde ilki bilene bu zatlar ýazjak bolsa öz accountyň bilen, öz ýüzüň bilen, öz adyň bilen ýaz. Bizim sana normalla düşer edelim. Her sana gruba düşer edýän bolsak, sen özüň aňyrda kimligiňi bilmeýänimiz üçin şey diýäs. Ve şun ýaly watandaşlarymız var ki, özü gorkup tok berden bize hapalama yazacak öyle ve imenden şun ýaly fake zat bilen girenler, näme şu account bilen girenler, şolar belki pul alýandyr zattan. Näme şu pasolstwodan diýeyim da. Şoň üçin biz bararız. Baran wagtymyzda soň seni tap bilmez belki. Ya da soň özüň ýok edersin belki näme.
Biz bararız, elbette Yok. bararız. Ýöne Mhm. ýöne ine häzir şunu seredýän, diňleýän, götüň bilen diňleýän dersin, bagyşlap bolyn. Kelleň bilen diňleýän bolsaň, bu kelleň biraz girýändir dostum. Näme sen? Adynam näme? Stepan mı näme şu? Şoň üçin bir kelleň bilen diňleýän bolsaň filtrowat etsene, aýdylan gepleri bir many çykar. Ýöne gözüňde şu dollar kupirany tutup durma da şu pul barmış diýip watany satyp durma. Näme üçin dene bizim Türkmenistanymyz baý döwlet. Eger şu iqtisady ütketsek, näme şu sistemany ütketsek, biz hemmemiz aýlyk her aýda aýlygymız $800-900 aýlyk işimiz bolýar. Iň az aýlygymyz 500 dollar bolmaly şu. Bolaram şu. Ýöne şonu düşünüp bile seljerip bile nokta bizim köp vatandaşlarımız. Şonu düşünse ýa-da şu 200 dollara da işlemez birinin elinde de. Yani birinin elinde de konsolosluğunun elinde 200 dolar üçün işlemez. Yani şonu işleyen nokta, kelle işleyen nokta bağışlanma. Evet, şu ayda Bägül Taganowa diýipdir. Beýleki döwletdirdi bolşy ýaly, bizim döwletimizde de uruş ýok, gok ýok. Şükür etmäne ulanyn diýär. Seredin. Şeýle bir söz bar da dinimizde de bar ol, musulman dininde de bar da. Yani şükür etmeli elbette. Senin demalýanyňy, Hudaýjanyň bize saglyk berip ýaşadyp bereni, maşgala awadanlygymyza ýöne gokyň ýokdugyny siz nerden bilýäňiz? Yani bir zat ýok diýmek üçin tutuş hem ýerde aýlanyp çykmaly, ama ýok diýmek üçin bir zat ýok diýmek kyn Murat. Yani ýok diýmek realny kyn. Bir zat ýok diýjek bolsaň sen tutuş aýlanyp çykmaly hem ýerine. Ýerde aýlanyp çykdyň Bägül Taganowa siz. Yani aýlanyp çykdyňyzmy siz Türkmenistanyň hemme künjogyny, uruşyň ýokdugyny görmek üçin. Mesal üçin meniň goňşularymdan ýa başga ýerlerden soraşdyňyzmy siz? Yani men düşünemok. O goňşularyňyzyň içinde hem ýerde de bara finansiýa sebäpli maşgalaň içinde uly gok gidetdir. Aýrylyşyp durlar adamlar. Hojalyklar dagapdyr. O niden gok ýok? Hojalyk dagaýamy uruş ýok bolsa. Hojalyk dagaýamy öz-özünden. Hojalyk dagany hiç ýerden Bägül Taganowa. Yani birazjyk aýdan sözlüňiz manysyna seredin. Iqtisadi kemçilikler, iqtisadi problemalar ilki bilen barynjy döredýän gokdur. Ol ýöne her kim maşgalaň içinde geçirýärdi, ekrandan, TikTok'dan ýa-da alternatyw ýaşlyk teleýaýlymdan göýgerenoklar o zatlary. Ýöne hojalyklaryň içinde uly gok, uly uruş bar. Sebäpli iqtisadi krizis sebäpli. Şu daşyndaky Türkdäki işläp görenler bilen Türkmenistandaky hojalyklaryň arasynda da uly gok bar. Sebäpli arasynda pul berip bilen ok, arasynda bir mesele çözü bilen ok, gidi bilen ok, bary bilen ok, geli bilen ok. Üstesine de doğan garnaşlary, ýakyn hostarlary aradan çykyp dur, görünüp bilen oklar, baryp bilen oklar. Ýene de şükür etmegiň maksat berýän mesele, Bägül Taganowa. Yani men düşünemok. Bolýa, men bidem diýem zok. Aňar baş eýle beýle etmeli. Ýöne Türkmenistanyň içindäki problemalar intäk demirgazyk Koreýada da ýok belki. Şolam intäk biz ýaly gadagançylyk döredenok günne aşar. Ýene de gelip şükür etme uğraşak bolýar. Ya gariplara diýe şükür etme uğradyň diýe baýlar gowy ýaşamagyny isleýän bolsaňyz diýe. Onu diýmek Bägül Taganowa siz elite kysmyndan gelen bolmaly. Yani ýokary gatlakdan gelen halkyň hasabyna biziň merkezi büdjetimiň hasabyna ýaşap gören adamlar ýanky agzak geçen gan emijilerden bolmaly. Muratcan, köp sag bol hemme zady aýdyşdyk diýişdik. Biziň etjek bolan işimiz görüşmiz ýaly halky belli bir derejede oýandyrmak, intäk bir zat etmek aňarda dursun, näme başardyňyzdan aňarda dursun. Ha şular ýaly düşünjesi ýa-da galyk biziň ýyldaşlarymyza ilki oýandyrmaly bir zatlary düşündirmeli. Ýanky Bägül Taganowa ýalary. Şolara düşündirjek bolmaly, olaryň täk düşünen oklar. Ondan sen şolar ýalara düşündirmän, sen belli bir pikire gelmän, hiç sadam edebilmezsin, hiç sad ütgemedem. Eger biz kösenýän bolsak, aramyzda şolar ýaly düşünjeli, halkyň hasabyna ýaşap görenleriň gelip şu taýda manipulasiýa edip, öwrüp, özüçe halkyň aňyny zäherlejek bolýanlaryň içindäki edýän nemeleriniň hem dowam edýänligi sebäpdir. Biz näme üçin düşünşemsok, belli bir zada hani alagadan ne Palestina diýdi, ayağa gallalarda bir etdiler.
Näme üçin biz türkmenler bolup edi bilen bu? Seýap diýsen biziň her ýerimiz bir zat diýer. Her kelleden bir ses çykýar. Her kelleden. Hudaýa şükür düşünýändiň sany köpelip başlady, köpelýärem, bilýärem, anyny da ýetip dur. Ýöne şolaň içinde gynansaňam özüne käbir ýokary bilimli diýenler emma. Garan taýgar bilmän oturan. Ha, Käbiri doğru. bilip diýse käbiri bilmän diýe. Garad netijede şu zatlar ilki gürleşmeli, bişmeli şu zatlar. Şu zatlar bişmese biziň hem ýalňyşymyz bardyr, bize mäşul işin ýokdy, doktor nawu diýem zok. Ýöne bize de massagadyňy berip duruň diýär şoň üçin. Ýöne etati gepleşmeli biz. Ne şu gepleşikleri köpräk etmeli. Dünýäne akşam 300 adam bilen Dur Sultancıyımız şular ýalyk efirde çykyşlar edipdirler, ýylanşypdyrlar. Diýmek adamlaryň Seredin- üçin çekýär bu. Seredin sistema immünni şu adamları aç etdi, aç saklaya diyenim. Şu korrupsiýa bilen elindeki kazanç eden pulundan alýar. Hazır nadanlı verem уже produkta tarafından, azı karatlar tarafından hem kısıp var ya. Bar, yani özü defisiti, özü yarat ya. Dem üçün sen fikirlenme, sen düşünüşme, birisi bilen gürleşme diye. Bulan bir manipülasyanın bir tipi da düşünüyorsunuz mu? Yani şonu bilmem, şonu hazır yine şu zatları eşi diyeler ama şu dayda şatlığım bolsa, şonu eşi diye. Yani şoların kellesine ne emir bu eşi diye yani şonu sokan ok mu ya da sokacak isteyen yok mu, sokmak isteyen yok mu? Şu günüm gülyalı, şu günüm yani $200 var, ne ettiremez ber ya falanca. Şu bilen geçe, şu bilen fikir ede, şu bir gününü düşün yani. Yani dalga sorucu düşünen yok biliyorsunuz mu? Dalga sorucu sereden vaktinde ne mi? Erti şu $200 aldın, yöne son seni korrupsa diye ben sokup bilyar şu. Yine mesela $200 veriptim. Sen şunu aldın korrupsa diye eltip gömüye gidiyen. Şonu selcerip bir nokta köpüsü biliyorsunuz mu? Kıynansan. Biz bir yerde bunu goğuluğunu islet gürleşeceğiz. Yöne ol şonu goğuluğum alacak bulanok. Neymemiş? Ruhsat veren o. Kimseni sen dinleme için sana bir yere ruhsat mı vermeli? Dinle ver de. Oturup analiz ediver de. Yani olmanı dinlemekten bir korkma diýen. Dinlemekten bir korkmasın da. Yani YouTube'a neme diýip seredýänler bar eken, men eşitdim gaty gülküm geldi de. Diye like basypdyr, bir neme de gawat geldi ol. Men Dubayda kam, ýanymdakylaryň biri Türkdäkilerin biri bilen gepleşip otyr. Imoda agam diýär, näme etjegim bilen moktaray diýär. Ha näme boldy diýär bolyn. Ay diýär agam diýär, şu YouTube'dakylary göräýdim däray diýär. Onu like atmasaýdym daray men diýär. Indi diýär barmana gorkýan diýär. Şaydan şurayda ayalağam. Yok şuradan düşündürüp geçer YouTube kanalı EYS'inden başka hiç kim o like'ı tak menem görüp bileme o YouTube'un EYS'i bolubun. Yöne patpisin adamları men görüp bileyim. Menin daşımda başkaları girip şunun benim içimdeki ağzalarımı görüp bilen o. Menin ağzab olan kişilerim yani ağzab olan kanalımı görüp biler. Yani mağa gelip ağzab olan insanları görüp bilen o şu YouTube'daki. Ve like'ı menem görüp bilem o kim mağa kaysı like koydu, kaysı dislike koydu. Şuna düşündürüyaz böyle. Düşündürenden sonra yine korkuyalardı. Nememiş yalan gürleye Murat. Ben neyem için yalan gürleyin sizin için? Ya da vatandaşıma neyem için yalan gürleyin? Biz berde size go'u informasiya verip duran adam size indi şoka koytu mail için mi yalan gürleyin? Ya da sizi neyem hoğup aslında biz iteklemek isteyiz. Haçantı pravitelstvo tak sizi hoğupa itelepiyor özü. Hem işe itelepiyor. Şuna da düşünüp bile nokta. Men şo wagt şol illeşimiň şonu gürrüň edip berenleri men efiriň arkasyndan ýüzüm açman çykyşlar edip berenlerim. Ol efirde, bu efirde çykyşlar edip berenlerim. Men aýdýan, bu diýen şu görünen like basandan gorkýan bolsa diýen, bize diýen özümüz ataýmal onu diýen-de bize arkadan görüşüp ýör. Hakiki bize arkadan görüşüp ýör. Wara näre efiriňe ýüzüne görüşüp ýör. Ýöne diýjek bolýanym bu derecede var kölögösünden bir gorkyan adamlar özlerini de. Häzir şoňa wara falanyň falana dendiýsen sen bilen urşmana taýyn şol. Ýöne şol adamlar öldürmene taýyn. Ýöne bir like goýan üçin, bir kommentariýa goýan üçin olan farşy bir nickden goýanlar da gorkup ýaşap görünken. Ana biziň hakykatymyz şu.
Onda şular ýaly häzirlikçe bu bir 2 saat ýetip gelýär biziň efirimiz 2 saat Böyle boldy. ağam o şu Cemile yeli. Ýa-wa. Aýdyň soňky bir aýtjak zatlaryňy. 70 adam Vatandaşlarım, başly. ildeşlerim hemmenize bayramınız kutlu olsun ve nesip olsa hasta yoğuştadan hemme zat gülyalı bulur ve köpüğünüz hazır Türkiye'deki seyrediyenler bilen karantinli vakta ограничения var. Olam sizi davet ediyendir psikologически. Öyle normal ve hemme adam geçe. Şol rejimi ütketme için biz hem işe hareket edip geliyoruz. Siz söýseniz hem söýmeseniz hem biz yine de deriz. Yöne sizden benden size kiçi maslahat. Siz söýseniz hem yöne dinlen. Dinlen de şonu. Oturup dinlen. Yani bu mesela diyelim ki hazır şu video YouTube'a da goýulýar. Gaçıran bolor ya da gelmeyen bolor. Şonu hatya alıp gorkma YouTube'da da paylaş diýen yeri var. Şonu alıp dostumuza ona paylaşın ki şunyalı efirleri olaram görsünler. Yani o paylaşan vaktinde hiç kim bilen onu. Siz like bassanız da hiç kim bilen onu. Tok şu YouTube'un e'si sizin ağza bolsanız görüp bilýär sizi ve siz like'ınızı da kim bassanını da görüp bilen o da. Şoň üçin arkaýym bol onu yazatdan korkmam. Görünne näme ýani indi görünne näme bar gördüm de şol hökümet ýa-da görünne ol bolyn ha görünne ha biz gezip ýörtä watandaşlar. Ýani şoda. ýani ýerden çykanda ok diýip men şondan mysal berdim. Bu biziň bar toplum bizim garnaşymyz şu taýda watandaşlar. On sonra indi en vacip zadam sağlık da en gerekli zadam. Eğer sağlık olmasa hemme zadam nol gidiyor. Pulum hemme zadam. Şu için sağlığımızı goralım. Yani şu koronavirüse bir yakalanmayalım. Şunun için hemmenize dileklerim şunyalı ve yine de bu TikTok zatlarına şu Goşutxanova bolsun, Taganova çağırıp biler. Yine gelip durur. Öz pikirlerim bilen sizin bilen paylaşıp durur. Ve şu bilen menem gepleşiğimi şu taýda jemleýin. Hemmenize can sağlık ve özünüze gowy seredin. Sağ olun. Awo watandaşlar köp sağ bolun onno kanundan çykman hereket edibermeli. Bu taýda hiç gorkuly zat ýok. Gorkuy kimde bolsun, ýalňyşlyk gören adamda bolsun. Ýalňyşlyk görenler belli, tonlap göýberdiler, bir däl iki däl. Birini öz hakkımız hukumuzu soramak ýalyk adat hukumudy, konstitusiýon hukumudy gözläp başladyk. Düýneçenini gummasyp ýatan şol konstitusiýanyň içinden açdykdan biziň şu taýdaky maddeler esasında gel senden bir hasaplaşallar. Gel senden bir sorarlar. Gel sene bir inni bestir buledýanyň, halka edýän zulmüň diýip biziň öne ölçü şu ýaşlar hereketi topar döredilýär. Gelin goşulşuň. Biz hiç kimi bir kanun ýoly iterge edemzok, bir kanun bir zatlar etmek maslahat beremzok. Kanun tarapdan çykman edenden soň sana kim näme diýsin? Onda eger kanun näme üçin bar? Eger biz kanundan çykman talep edemizde de bolmaýan bolsa, onda kanun näme üçin bar? Şoň üçin kanundan çykman öwreniň siziň özüňizde de hiç kim biz diýsegem, başgasy diýse de, kim diýse de kanundan çykyp bir zat talep edýärmi? Siz etme. Ýöne kanunnaky bolan hakymyz, hukumyzy gözläliň, gaýrat edin. Bolmanda şonu gözläliň. Şu taparlyk şonu gepleşi geçirip oturýar. Hemmeňize köp sag bolun, gelip gatnaşanyňyz üçin, kommentariýalarda, tesbirlerde ýanymyzda bolanyňyz üçin. Ve Murat senden hem köp sag bol, Kiprdaky illeşlerimizde de ullakan sag bolsun aýdýan, salam aýdýan hemmesine. Nesip bolsa ýollar karantinler açylsa, biz bilemzok bar bilyatmy, ýöne siz açyp mümkinçilik bar bolsa gelin İstanbul'a da ýerde de görüşelim. Boronda ýaşy, sag bolun hemmeňize. Öyle onda. Sağ olun. Ýaşy. Sag bolun.